Salam hormatly adamlar. Akşamyňyz haýyrly bolsun. Bugün ine Oýla çaryba bilen bir gyzykly mesele, ýa meselelerin hemmesi hem gyzykly da, menem hemme mesele gyzykly diýen belki neme bolup biler ýöne. Meniňem aklymda soň Oýla çaryba teklip etdi şu mesele boýunça gurrun etmeli diýip. Hakykatdan hem gurrun edilmeli mesele. Bunyň içinde sabotaj var ve manipulasiýa var da. Yani patriotizm hakkında. Patriotizm o prezidenti söylemek mi deyip temanın adını koyduk. Indi men şu taýda aýdyp geçecek zatlarım var. Birinci Oýla çaryba söz berjek. Oýla çaryba bu arada aýtjak zatlar köprek bolmaly. Ine duş gelýänsiňizdir. Vatan dönükleri, bular vatan dönüğü yurdun daşına kaçıp bitti, yine näme diýip birentek sözler vardır. Bizim üçün, şahsym üçün bilmedim, aýdylýan ýeri bar bolsa bardyr, ýöne özüme dengelemek gönümel. Ýöne umuman şonuň ýaly kommentariýalarda, videolarda o şatlyk şeýhif diýerlerme, o görgüle çykyş etdirýärler Türkmenistan içinden. Şol ulanýa we şoňa meňzeş bir näçeler ulanýa, hatda şol özleri ýöreýte bir topar döredýär, şolara da bir hereket etdiren ýaly diýär, soň beýlekler hem çykyp bular ine vatan dönügi diýip o mysal hökmünde şolary görkezýär. Ýaly ýagdaýy var. Hawa indi bu taýda ine sorag, temanyň öz soragy da patriotizm näme diýeli. Birinji şonu bir bileli. Patriotizm nämedigini. Indi komünizm döwründe patriotizm döwlete ýa-da döwleti dolandyrýanlara mı diýeli, şolara sadyk galmak diýilen ýaly bir manysy bar da. Soň bu komünizm döwründe belki gawat gelýän bolup biler, ýöne ideologiýasyna gawat gelen ok, ýöne işleýişine gawat gelýän bolup biler. Ýöne onuň daşynda 21-nji asyrdaky döwletleriň hiç birisinde patriotizm diýilende prezident söylemek ýa-da söylemek diýäs da mysal bolsun diýip aýdýas prezident meselesine ýoksa bizim prezident aradaky pikirimizi bilýäňiz, ýagdaýymyzy. Indi şoňa gawat gelýär. Indi bu taýda eger prezident bolsa watan, döwlet, millet ýa-da milli gymmatlyklarymyz diýilen zatlar nirede galýar? Ýa-da şo zatlar prezident sözü bilenmi çalşyldy ýa-da prezident şo zatlaryň ýerine geçdimi? Prezident diýilen nemämiz, düşünjämiz. Ine şonuň ýaly bir zat var. Indi ekranlarda çykyş edip aýdylýan zat näme? O ýurdu türkmenler dolandyran ok. O prezident diýip goýulan adam kukla, hiç zada düşünen ok. Diğer net meseleler urýalar gerek bolsa diýilen ýaly bir nemeler var da, gurrumlar var. Gurrumlary biz ekranda aýdyp gelýäs. Indi bizim aýdýanymyzmy patriotizm bolýar? Biz ine watana eýe çykjak bolýarsa, watan türkmenleriň elinde däl. Şo türkmenleriň eline aýdyp gelmeli. Bizim öňe sürýän düşünjämiz şu. Patriotizm ine şo taýdan döreýär. Patriotizm bar da milletçilik ortaya çıkmadı. Milliyetçilik, milli duygular. Ama çıkya şu milli duygulara içine girýän meselelerde yüze çıkıyor. Patriotizm bir duygudur. Ya da bir harekettir ya da bir nemäniň adydyr. Jemgyýetiň edýän, köpçüliklerin edilýän bir hareketin ya da eýe bolmaly bir düşünjäniň adydyr. Indi soň beýlek tarapdan seredýän ine biz ýurdu beýlekler, kesekler, gelmişekler eýelap durşolar, etjegine edip bütün hemme kynçylyklar, problemalar hem şolardan gelýär diýip aýdýas. Soň garşy tarapdan başga biriler çykýar, bular watan dönügi diýär. Biz haýsy watanyň dönügi? Ine diýilen ýaly soram çykmaly bu taýda. Sizin watan diýýäniňiz Gurbanyguly we şonuň arkasynda durandarmy? Sonra şo taýda. Oýla çaryba söz bereýin.
Ondan soň bu meseleni gowuja neme etmeli kendi yani üstünde işlemeli kendi yani. Salam gaderli vatandaşlar. Kimine doğru aýdýan üstüne işlemeli, ödem gaty gowy işlemeli. Täbi biz Türkmen milletinin aňyna guýulan patriotizm diýip bu biziň bilýän patriotizmimiz däl. Bu soňky döwletiň başyna gelen ýa-ni diktatorlaryň ideologiýasy. Şolaryň halkyň beýnisine ýürütelenip guýulan zat patriotizm diýip olar düýbünden başga dady çağlykdan biziň türkmen halkymyzyň biziň neslimiziň beýnisine guýan. Ine mektebem diýmeýin çağlar bagyndan başlaýa giren agdynda şol iflenlik çağlar bagyna girseňem şol prezidentleň portretler durýar, uly portretler durýar. Hökmen bolaýmaly birinji çağı şol adamyň, şol prezidentiň ady, familiýasy, oçsadan çenni bilmeli, doğulan ýylyna çenni bilmeli. Yani açıncı ýylda prezident bolupdyr bilmeli, şu zatlary yani kasamdan başlaýar. Indi meniň kellemde gelýän, kellemde aýlanýan pikir patriotizm diýip ýa-ni prezidente gulluk etmek, ýa ine ruhnama okumak, şol ruhnamalara çokunmak Kurhanyň ýerine, ýa kasamlar, eskerleriň kasamlary, ýa bolmasa köçelere çykyp, çärelere çykyp, daňdan 4-de 5-de köçe çykyp durmaklyk 10 sagatlap, 12 sagatlap prezident geçýänçe, geçip gidýänçe şol öňünde durup gyşda -15-20 gradus sowukda titreşip ýarym ýalaňaç ol üstüne palto adam giydiren oklar, beren oklar, plaş palto kurtka bolanok. Şo titrep ýuka köýnek gullurmaly. On Thomas wagtam 40-50 gradus ısıda depäňden gün geçirip durmaklyk şolaryň hemmesini patriotizm diýip öwredipdirler çağlara. Ine meniň deňeşdirjek bolýanlaryň biziň bilýän patriotizmimiz, biziň düşünýän patriotizmimiz ol düýbünden başgaça zat. Ýöne ine gelip şu gelin diktator halkyň beýnisini ýuwýan bolsa, halkyň beýnisine şu zatlary ornaşdyrjak bolýan bolsa, watanyny söýmeli, watanyny söýmeli, prezidenti söýmeli, kasam etdirip, baran ýerinde de kasam etdirýär. Her gün ýerden mekadiýan mekteplerde kasam içirýärler, çağalar ine elim uğrasyn, aýagym uğrasyn, gözüm kör bolsyn, näme dilim uğrasyn diýip, Öň hawa her günte mekteplerde ýa-ni sapa bir ilkinji sapakdan şol ýaly bir zat bar. Soň bu ýalňyşmasam hepde bir geze düşürildi. Soň häzir diňe 1 sentýabrda şonuň ýaly bir zatlar diýip bilýän. Ýalňyşam bilýän bolup bilerim. Öňüm şular bardy, şu kasam marada gepleşgen geçirdiler, geçirdiler. Emma şonuň düýplü manysyny okap görseň, prezidentime nämesem prezidentime dönüklük etsem diýen. Ömrüm kül bolsun diýe. Inni prezident diýen adam ol ata watan näl. Oňa kasam eder ýaly. Ata watan diýmek göbek kan, her bir adamyň göbek kanyň daman ýeri topragy diýilýär. Her kimiň önüp ösen ýeri, her kimiň çağlykda oýnan ýerleri, depeleri, meydanlyklar, ýa-ni umum aýdanda şu türkmeniň dogulup göbek kanyň daman gününden başlap şu ömrüni geçiren döwürleri şolaryň hemmesi şu Türkmenistanyň içi bilen ähli zatlar bagly. Bagly ine şoňa diýilýär. Ata watanım diýip ana şoňa diýilýär, ata watanım patriotizm. Ana şol zatlary söýmeklik patriotizm diýmek. Ol gelip giden prezident bolsun ýa onuň daşdygyryny goraýan bir terror gruppalar bulan hiç birem ata watana degişli ýeri ýok. Bularyň edýän, öňe sürýän ideologiýasy halkyň kiçilikden, çağlykdan beýnine guýmaklygy. Siziň meselem näme üçin aýdaly, näme üçin eger size şonu guýýan bolsa beýniňizde ata watany söýmeli, ene prezident söýmeli guýýan bolsa diýmek
şo döwletde bir zatlar tersine gidýär. Şo döwletiň edýän işi näde dogry diýmek. Eger sana zor bilen, zorluk bilen, çağalykdan beýniňe guýjak bolýan bolsalar, guýýan bolsalar, diýmek şo döwletde bir zat tersine gidýär. Şu halk biziň tersimide gozgulun turdaýmasyny diýen gorku bilen edilýär. No. Şolar ýanky rakip Aslında nähil bolmaly? Sizin ýurtlaryňyzda barmy? Çağalykdan, zordan bir zatlar öwredilýärmi? Zordan öwredilýän zat ýok, emma tema sapak geçilýär. Meselem birinji başlap ýanky Amerikanyň iň birinji prezidentinden başlap şu neçe näçe san prezident bolupdyr. Hertiniň portretleri, atlary bilen öwredilýär. Bu tarih o tarih. O tarih olanyň kasam marşytada gimin okolýar, gimin aýdylýar. O bar ýöne ony giren agdynda mekteplerde hiç bir prezidentin portretini görmedim men. Kasamı nähili kasamy dönüklük etsem, ölsem. Yok, ol gülkünç bora, onu bu taýdaklara aýdyp perewod edip berseň. Hayran galarlar. Olar ýazat ýok. Kasam bar elbetde, ýöne olar ýazat ýok. Öz watanyň topragymy diýip bar, topragymy söýmeli. Yok, kasam nemede de var, meniň bilişim boýunça Amerikanyň watandaşy bolamakdan kasam etdirýärler. Vatandaşlyk demesinde. Var. O taýda näil kasam bar, o Amerikanyň düzgün tertiplerine iýiderli berjäy etjek, ýa-ni neme. Ya kasam aslında bir söz vermek diýilen ýalyk bir zat, onu bir üýtgeçik ullakan bir neme öwürmek gerekli däl. Ýöne bizde şonu kasam diýip alýarlar we içi ölüm bilen, o gan bilen dolu. Bizde kasam. Ene berde Amerikada grajdanlyk alanmagyň bir uly seremoniýa bolýar. Ýanky ähli grajdan boljak adamlar, pasport almaly adamlar hemmesi belli bir çisloda, belli bir günü uly zala çagyrýarlar. Her kimiň öz ýaşaýan ýerine göre haýsy adres taňa goloý bolsa, şol adrese taňa приглашение uradýarlar. Sen barýan. Ondan içi ýanky yerli местный nemeler we administrasiýadan adamlar bar. Olar gelýär, ondan ýanky wezipeli adamlar, sekretarlary, olar hemmeti gelýär, halk gelýär, içi baýdakdan noly. Ýöne o taýda ýeni ýanky ýetişmeli. Kasamlar asyk ıldıranok, ya portretler prezidentin asyk ýok. Ýöne baýdaklar bar, gerbler bar. Merde de bolşýaly bar. Onun her kim özünün reç ýanky sözüni aýdýar, öňe çykyp tribunada okaýar, her kim oturan adamlaryň içinde de grajdanstva almagy baran adamlaryň içinde de şol watana nähili söýgüň bar bolsa, şol çykyp özüň okap berýän, ýanky deklad edip berilýän de söz aýtjak men diýsen söz berýärler. Diňe bir administrasiýaň adamlar dälle, sen oturan ýöneköy halkym çykyp öz sözüni aýdyp bilýär. Onun son her kime ýanky pasport berlerine, pasporty soň poçta bile gelýär, oň ýerine naturalization diýip naturalization. Şo kagazy berilýär, ýüzüne sen suratyň bar, piçatly zatly. Şonu her kim eline gowşurýar, ýanky barıp elini gysýan, şeýle hatara her kim elini gysyp çykýan duran adamlaryň, ýanky administrasiýadaky adamlaryň tarakatyna aýdýanda şeýle geçýän hatara hemmeler geçip çykýar. Şo bir dalyň içinde 1000 adam, 2000 adam bolsa bar geçip çykýar. O zalyň içinde ýer içerýär atlar amma hemmedat goýýarlar. Uly şwedski stol ýalydyp içine napitek hemmedat bar. Ýer içi sen arkaňda dur, senem bedel kino gören ýaly zalyň sahna tarap beýle serede oturýan, oturuşdan dolu içi uly zalla bir teatr ýaly. Ana ondan soň çıkıp olandan soň ýanky gimne aýdýar. Gimin o taýda mikrofon aýdylýar, ýanky bir adam aýdanokda ýüriti zapis we magnitofon ýaly goýberýär, sesi ýazgysy. Sen ýerinden turýan, elini ýüregiň üstüne goýýan da şo gaýtalap aýtmaly şonu. Hemmeler ýerinden turýar. Bir sag elin ýüregiňde bolmaly, çep elin hem arkaňda durmaly şeýle. Ya şo ýaly elini aşağı sallasaň bolýar, arkaňda saklasaň bolýar. Ýöne bir elin ýüregiňde durmaly. Aýdyp butorlansaň gim ýanky ýurdun gimini aýdyp butorlansaň. Bu aslında nemäniň ýanky jogapkärçilik alýanda, ýa-ni watandaş bolmagy bir jogapkärçilik, şu jogapkärçiligini bilýän we ýanky
e, alyandymdan habarın barmy diýlen ýaly bir seremoniýa da. Duýdurulýar, hawa. Hmm. Duýdurulýar. Kasamyň manysy şol barbyr. Ýöne Hawa. biziň kägeleli bizdäki diňe kasam däl. Ine mektep kitaplarını açan wagtyň birinji sahypasynda Öň Niýazow bardy. Indi Gurbanyňly bar. Da indi häzir ýene-däm üýtgederler eger mümkinçiligini tap bilseler. Indi bu näme diýmek bolýar? Ine patriotizmi şu şekilde ýa-ni nemelerin suratlary bilen sabotaj edýärler çağalaryň aklyna. Soň pikir edýär çykyp Türkmenistanda iş yok, adamlar daşara göçüp çykýar diýip aýdýan ine şunu ýaly bir sözlem gurýan da, onu hemme kimem gurýar şu an. Soň şonu aýtsaň watan döwnek bolýar. Ine näde watan döwnek bolýar, onu düşündirip bereýin. Aslında bu aýdylan sözüň ýa-ni şu işiň ýa işsizligiň jogapkary bir ýurdun prezidenti bolmaly. Umumy bütün dünýä üçin aýdýan, Türkmenistan üçin aýdamak diňeçe. Prezident bolmaly. Şo sözüň şo prezidente baryp ýetýändigini bilýärler. Ýöne prezidentem o ýurdun eýesimiş, watanyň eýesimiş. Şonuň üçin o prezidentiň üstünden aýlanyp baryp watana diýýärmiş-de. Ýa meniň ýurdum içinde işsizlik bar, halk aç, daşyna çykýar diýmegim. Ýa-da ýollar ýapyk. O ýollar näme üçin açyp bileňiz diýip sorasam watan döwnegi halk düşmany bolýan. Ýollaryň ýa-ni ýapyklygyndan halk ejir çekýär. Muny aýdan adamym halkyň düşmany bolýarmyş. Ýa-ni näme diýmek bolýar? Halk ejir çekmäne dowam etmeli. Sen aýtmaly däl, aýtsaň halkyň çekýän ejiriniň ejirini aýyrýan-da. Soň şo sebäp bilen halk düşmany bolýar. Bu nähili bir pikirleniş, nähili bir ýa-ni nämeň esasynda çykarylýar bu netije. Diýilen soraglary sorap bilmeli. Bu sabotaj edilýär. Açjak bolýan ýerim, ýa-ni sabotaj edilýär, manipulyasiýa edilýär. Ýa-ni bolýan wakany ine pikir ediň, ýa-ni sabotajy düşündireýin, ýa-ni şu näme misal bilen. Seniň halkyň daşynda ýa-ni ýollar ýapyp ölenleriň sany müňü geçdimi näme belli-de şu wagtda çelle. Yani 2,5 ýylyň içinde. Muňy geçen bolup biler arkaýyn sebäp. Bu mukdarda aksanda ölenen bolmaly, doglanan bolmaly. Doglan çağlar hem sany muňy geçendir belki. Ya şu daşynda galan adamlary ýurdun içine girmeli, ýollar açylmaly diýip aýtsaň halk düşmany bolýar. Yani aslında näme üçin aýtdyň, näme maksat bilen aýtdyň? Halk köpçüligi üçin aýtdyň, özüň üçin aýtdyň. Ýollaryň açylmagynyň gerekligine. Yani bunu sabotaj edýärler. Dogry zady ýalňyş hökmünde görkezýärler. Soň buna maglumat hökmünde berip manipulyasiýa edýärler köpçüligi. Etjek bolýarlar ýa-da iň azyndan. Soňky nemelerin hiç bersi ýöräni. Ine patriotizm şonuň ýaly edip ýoýup durlar. Biz aslında bu taýda patriotizmiň ýoýulandygyny görkezmek isleýäs ýyldaşlarymyza we aslında nähili bolmaly? Diýene nähili bolmalysyny ne bolýar? Amerika misal bilen aýdyp berdi. Şonuň ýaly bolmaly, ýa-ni watan diýilende temme zat durmaly. Ýa-ni o prezidenti watana bagdaşdyrmak kimiň aklyna geler bu zatlar? Bir adam watan bolup bilýärmi? Olam seniň ýaly iýe, içe, tuvalede hitýär, ýa-ni şo zady ýadyňyzdan çykarma. Olam edil seniň ýaly. Hiç bir üýtgeçlik ýok, ýa-ni üçüncü bir eli ýok, ýa-da 4 aýagy ýok. George Orwell'ın nemesinde 4 ayak 2 ayaktan üstündür diýär. Kitabında, ýa-ni hayvan fermasy diýip aýdaýyn. Ýa-ni 4 ayak 2 ayaktan üstündür diýär ýa-ni. Bularda näme 4 ayak mı var? Bar bolsa da biz göremiz ok. Ýöne şonu bir watançylyk nemesine öwürýärler. Yani patriotizm demek bir vatançılık demek, vatançılık duygusunun bolmagy demek. Şonuň ýaly ýa-ni vatançılık duygusu bar bolsa ine diňe şu nemeden bilip bilersiňiz, Türkmenistan kesekleriň, gelmişeklerin eline düşüpdir, geçipdir. Şo zady dile getirmek,
patriotizmdir häzirki günde. Şu wagt ine şu meseleni dile getirmek patriotizmdir. Onu gaýta-gaýta aýtmaly. Bunu hemme kim aýtmaly. Bilin ya, o zat ýalan däl. Näçe suwutnamalar çykdy. Hemme kim çykyp aýdyp durýar. Ahranasam türkmen däl diýär. Şonuň ýaly ýagdaýda öyle çaryba. Hakikaten bu yankı vatan yine toprak ya da prezident ikisi düýüp göter başga da. Ýöne bular şonu garyp kasam içirýärler. Ine şu patriotizm diýip öwredýärler. Ol patriotizm däl. Edil gorkma öwredişleri ýaly. Gorkma öwredişleri ýaly. Buna ona ýürüýte diýerler. Ýürüýte. Näme üçin? Sebäbi adamyň bir şonu aňyna girdiğinden soň gaty kyn çykarmak kyn. Şolandan sen agdyň açsaň watana garşy gitdine halk dönügi diýen ýaly ýanky nemeler bar. Ýöredilýän gıýbatlar bar. Gep arada halkyň arasyndaky ýaýrayan gepleriň hemmesi şo bir ýürüýte gep ýaýradyjy bir organ neme bar? Departament mi näme addeleniýe bar. Mış. Ana tapsana. Mış ýaýradýançylar bar, ýürüýte. Ine şonu bir monotonlyk gidýändir ödem sözler zaten monotonlyk gidýändir halkyň içinde ýaýraýandyr. Halk dönügi, watan dönügi ya şoňa meňdeş sözler ýanky türkmeniň agdyny açma diýýär, hiç zat gürleme diýýär, gürläp bilme diýýär. Etjek bolýarlar. Sebäbi ine patriotizm diýip näme aýdylýar? Şol adamlar halkyň içindäki 2-3 adamyň biri ýanky almışmyş ýaýradýançylar. Şolar almışmyş ýaýradýançylar. Onuň näme halk hawa köpçülik näme diýse halkym hawa diýer. Halkam şoňdan ýa. Yani aýdaly meselem bilimli ilmli adamlar. Bilimli ilmli adamlar prezident näme ya ata watan näme patriotizm näme bulan hemmesini bilýän adamlar. Şonuň üçin bulan aňyna bilimini sogurup aýyrmaly, bilimsiz goýmaly. Patriotizmiň näme diýeni düşünmedýäli. Şoň üstüne gowy işläpdirler. Yani şu zatlaryň üstüne gowy işlenen. Kiçijik ýaşdan. Ola çary özümden mysal bereyim. Men kiçi wagtym mena bilemok. Niýasyň suratyny görüp durun pulda. Şonu gören wagtym Atawatan Türkmenistan diýýämişim-de. Niýasyň adyny Atawatan Türkmenistan diýip tanaýan ekenim. Şonu ýa başyndan bäri aýtsam aýtmasam mı diýip durdum ýöne. Hakyky işleýär, ýa-ni özümden bilýän. Özüm haýatyma düşýän känwirde. Ine şonuň ýaly nemeler ýöredilipdir. Hakykatda ine şu halk bize garşy gitmesin diýip hökümetiň başyna oturan gelen mudamalyk diýip pikirdiýär olaryny. Özlerçe mudamalyk gelen hökümetiň başyna gelen terror grupy halk biziň garşymyza gitmesin diýip şonuň çağalykdan beýnisine goýan. Täze gelenne bular 2 ýyl we 5 ýyl ya 10 ýyl giderin diýip gelmedik. Şoň üçin halky kiçijiklikden ýanky çağalar bagyndan başlap özlerini rakip edip rakip etmek başarypdyrlar. Şular ýaly adamlaryň hemme bilimi sogurup aýrýarlar beýniden. Soň näme diýseň anan oturar ýaly. Hemem ýygy gaty ýygy işläpdirler. Şu 30 ýylyň dowamyna. Şu bize soň garşy gitmesin diýip. Bize rakip bolsun diýip. O da patriotizm diýip at beripdirler. Ýok, o patriotizm däl. Onu bilimli ilmli adamlar düşünýär, o patriotizmiň nämedigini. Hawa ýanky aýtdym ýa gorkusy bar bolan soň. Şu hökümetde bir tersine gidip zat edilýän işleň hemmesiniň tersligini bilse, ýani tersligini bilip şoň ýürüýte diýerler. Halk biziň garşymyza gitmesin diýip. Öňünden çağalykdan neme diýerler? Passivleşdirýärler-de. Hawa. Hemme dat gülýäli bolsa halk tersine gitmede. Hawa soň ine netijede
Näme diýerler ine taýarladyň, düşündürdüň çağlykdan, ters edip düşündürdüň hemme zady. Ine ýene şatlyk şeýhifden mysal bereýin. Ine çykyp näme sözüni köp ulanýandyr. Watan dönükleri, hainler diýip. Onu ýörüýte nämäniň kybynyň protokolunda taýarlap berýärler. Biz onu bilýänimiz üçin aýdyp berýänmen. Taýarlap berýärler. Dowamly şo sözü köp gaýtalamaly. Oňa berilen zadanya şol. Gaýtalamaly ýöne kime ulanýar ine şo önemli, möhüm ýeri. Ulanýan nemelerem ýene de özleriniň taýarlap çıkaran o opozisiýa ýa-da aktivist diýip çıkaran adamlary öz çıkaran adamlaryna watan döwlügi diýse bular köpçüligiň beýnine işleýärmiş. Ine näme üçin o biz tarapa kän deýinip bilen oklar. Näme üçin? O tarapa ýa-ni öz çıkaranlarynyň üstünden düşýärdi dowamly. Mesal üçin Dürsoltan diýdi. Ýene näme ol näme ol Farhat mı näme soň beýleki bir entek bar da şol näme diýip berenler ýa-ni aktivist diýip biz aktivist diýip gyýryp berenler. Olara da şonuň ýaly zadanya berilýär. O siz özüňize dowamly aktivist diýip aýdyň her ekrana çykanda biz aktivistler, o aktivistler ony diýär, aktivistler buny diýär diýip aýdyň diýär. Şatlyk şeýhi ifade edýärler. O sen her gezek ekrana çykanda watan dönükleri, hainleri diýip o sözleri ulan diýärler. Soň ine belli bir wagtdan soň şu şatlyk şeýhiň aýdanyny subut etdirýärlerdi öz-özlerine. Mysal üçin bulaşdyrýarlar bir iş batyrýarlar, diýen aktivistler nämeden şu şatlyň aýdýan dogrumy kan diýdirmeli. Onu bize ulansa, ýa şatlyk şeýhi diýeli. ýa-da başgasy tapady ýok. Bize ulansa wagtyň geçmegi bilen biz şonuň tersine subut edýäs. Ýa-ni şu näme şatlyk şeýhi berilen zadanyanyň o tersi bolýar, soň bularyňky suwa düşýär, çöpe gidýär diýeli ýok bolýar da zaýa bolýar. Planlar. Şonuň üçin olar o riski alman özleriniň emel usulda döreden aktivistlerine ýa-da opozisiýalarynyň üstünde oýnaýarlar oýnaşan öz kurugunda. Şonuň üçin aýdýan ýa-ni el-mudama her ekrana çykýan dinlemelidir ýöne. Bir analizem bilmedim ýa-ni analiz etmek maglumatlara ne mediada dayanýar da köprak, näçe köp maglumat bilsen, şonça da analiz etmän güýçlenýär da. En azından bir seresaply bolmaly da, gyssanmaly da karar almakda adamlar. Soň ine şu şekilde nämäni ýoýýarlar. Ýa-ni diýmek o aktivistler hakykatdan watan düşmany ken diýär. Ýani olaryň watan düşmany uglan eden aktivistler hakykatda aktivistem däl. Hiç adam däl, ýöreýde taýarlanan, ýa-ni wagtlaýynça şu sahnany güýmemek üçin ýa-da ünsü bizden başka bir tarafa çekmek üçin. Men ýa aýtdym her iki adamyň biri mışmış ýere diýançylar diýenim bar. Ýa-ni iskustyny ýagdaýda döredilen adamlar. Iskustyny ýagdaýda özleri taýarlan ýürüýdi. Olar hiç hakyky aktivist däl olar. Ýok däl. Ýere diýançy. Başından şon ýaly, başından biz informasiýany, ýa-ni maglumat alýardyk, kim näme diýip maglumatlar berilýärdi. Soň şoňa görä hereket edilýärdi. Her bir adam ýa-ni ünsle näme edilýärdi, nähili gatnaşyk edilýär. Şu aktivist diýip gelenleriň hem jaň edýänleriň hemmesiniň arasynda bir araçak bar, islesen islemesen goýmaly bolýan. Olaryň ady eýem öňünden gelip dur. Şunun ýaly atda, şunun ýaly biri. O gelip biler, o şunun ýaly adamlar bar, habarlaşýarlar diýip. Muny gönüm wel ekrana çykýan, o şu adam agent diýip bolan okda. Gaýtam şonam ulanmaly da işinde ýa-ni peýdal edip çykarmaly bu işin netijesinde. Ýa-ni biziň alyp barýan nämämiz hem şonuň ýaly patriotizmimiz. Ýa-ni akyl bilen işlemeli ýoksam manysyny ütkediýärler. Ýa-ni seresaply bolmasam, ýa-ni Gurbanoğlu'yna ýa-ni Türkmenistan edip görkezýärlerdi. Gurbanoğlu Türkmenistan olup bilmeýär. Türkmenistan bir döwlet, Gurbanoğlu olam edil biziň ýaly hemmemiz ýaly tuvalyada gidýär.
demesi haceti gelen wagtda. Doğru değil mi? Bir Türkmenistan bolma mümkinçiligi yok da. Yani akıl taýdanam, fizik taýdanam mümkin däl diňe yani akıl sağlığı bozuk bolsa bir adamın şoňa kabul etdirip bolýar. Yani Gurbanulynyň bir Türkmenistandygyna. Yani Türkmenistanda problemler gatyly. Kim mikrofonuň şygyrdy ya. Ha menim mi? Ha, ya birla da ya şıgır şıgır edip. Şunu ben düzedeyin onda. O hakikaten ene halkın nähili aňyny bozýarlar. Ene meselem kimini agent. Näme üçin diýilýär? Bulam ýanky halkyň arasyndaky halk dönügi haýynlar diýen ýaly ene kimine dönüp şoň daşyny halk üýşmesin, o halk ynanmasyn, ýa serpiksin diýip ýürüt edilýär. Yo agent olaryň agenti vardır. Bizim agentlerimiz vardır. Agent demek eýan bir wezipäni gizlin ýa-da açyk iki şekilde bolup bilýär agent. Ya gizlin ýa-da açyk. Yani hökman gizlin olmak şerti yok agent. Men ýerine ýetirýän, men näme ýerine ýetirýän? Ine täze Türkmenistanyň agentstwa diýip bir zat vardır. Ine Türkmen Hawa ýollarynyň agentstwasy. Agentstwa şol wagtyň özünde şahsiýetem bolup bilýär, gurama da bolup bilýär. Şo şahsiýet gizlinen bolup bilýär, açygan bolup bilýär. Gurama gizlin bolup bilýär, açyk bolup bilýär. Agentstwa ýa-da. Şonuň işine diýen uzakdan durup. Men ine täze Türkmenistanyň agitasiýasyny, ýa-da agitasiýa sözem şo taýdan gelýär. O agentligini edýän, açykdan edýän, gizlin edemok, onu diýip görmesinler. Ýöne bular ýene de şo ýanky näme gelýärse halkyň aklynda şo manyny ütkediýärler. Agent elmudam erwet. Ýok, ýanky her bir ýurduň öz gizlin gullugy vardır. Her bir gizlin gullugyň gizlin agentleri ýa-da açyk agentleri vardır. Bular watana peýda berýändir. Ýöne olaryňky KGB diýäsde meheme aslında KGB'dir, ütkän ýeri ýokdur. Olar orsa hyzmat edýärse, bir ýyl gidip orsetde okuwyny tamamlaýar, okuwyň üstüne. 3 ýyl Türkmenistanda bolsa, 4-nji ýylyny gidip Moskwada tamamlap gelýärler. Ýene olar kimiň agentligini edýär? Olar orsetyň agentligini edýär. Türkmenistana garşy hereket edýär. Bizim Türkmenistanyň şonuň ýaly däl, öz milli howpsuzlygy bolmaly. Hakyky manyda ýa-ni agentimi nämesmi hemme zat milli bolmaly. Siyasatçysam milli bolmaly. Baýdagam milli bolmaly. Hatda şonam aýdyp geçen bizim baýdagymyz milli baýdak däldir. Ors tarapyndan taýarlanan näme berilen eline, indi şu senin baýdagyň diýip Niýazowa berilen bir baýdakdyr. Başga bir hiç ýyly manysy ýokdur onuň. Şonuň üçin hemme zatymyz ýa-ni milli bolmaly. Özümüze milli bolmaly. Halka milli bolmaly. Biz halkymyza kämir şu wagt millilik demesine de däl we düşünýänem diýip pikir edemok köp halatlarda millilige. Şonuň ýaly bir ýagdaý ol çary bar. Awa şu agent diýen sözüňe ýene de bir hakykatdan hem agentstwa diýen ýanky bir organizasiýalar we guramalar bar. Ine meselem daşerurtlaryň hemmesinde de bardyr. Ine aýdaly gizli ýankaýçylar, gizli gulluklar bar, açyk gulluklar bar. Meselem bu rus diline ine ýanky bir недвижимость satylýan nemeler bar, guramalar. Olara agency diýilýär bärde. Onun içinde işleyen işgärlerine agent diýilýär. Türkmençe awrangda agent bolýar. Orsça awrangda посредник bolýar, jaýsatyjy. Meselem. Bir jaýsatýan, недвижимость satýan edaralar we guramalar. Şu gurama agency diýilýär. Onun içinin işgärlerine agentler diýilýär. Agent diýilýär. Arada durýan ýanky satyjy посредниklere olar İnglisçe agent diýilýär, agent diýilýär. Ya da islenlik ýanky gurama sen aýdyşyň içiniň işgärlerine, çilenlerine, şu agzalarına diýilýär, agent diýip. Aslında agza diýmek o. Agza diýsek has dogry bar, öyle çary. Dogry üstünden düşdüňiz. Agzasy, ýanky men täze Türkmenistanyň agzasy, açyk bir agzasy. Habar ýetip durýan, ekrana berip durýan habarçysy. Ýok, habaryny berýäs, o nähili hemme zatlaryny
düşündürüp bilýäs, yani düşündüğümüz mukdarça. Agza hawa doğru aýtdy. Şu agzalygyna ýa men şu täze Türkmenistanyň bir agzasy, ýa şu täze Türkmenistan nemesdim diýeli. Näme diýip aýdýasyň? Bir täze Türkmen, Türkmençede men söz tap bilemem onu. Yani bir täze Türkmenistan diýilen o düşünce gelýär, o düşünjede ýa-ni etesünke bürenmeli. Indi şonuň öňüne taýýarlaýas. Şonuň agzasy, şonuň agentstwanyň täze Türkmenistan diýen ýaly bir agentstwa bar bolsa, şonuň agenti bolýar. Bu zat o dogry şo manyda kabul edip bolunur. Agent diýilen zat korkunç bir adam däl. Ha, yine de önkü temamıda gaýdyp gelsek, patriotizme gaýdyp gelsek, Türkmenistanyň içinde patriotizmi nähili gural hökmünde ulanıpdyrlar, ulanýarlar häzir etjennem. Olam gaty bir ýygy-ýygydan ulanýarlar. Pas üstüne gowy işleýärler de. Inni bizine ýanky mekdebiň çağlaryny sen bilýärmi näme Türkmenistanyň çağlaryň türmesiniň bardygyny? Yok. Türkmenistanyň çağlaryň türmesi bar. Inni şu ýalňyşmadan menne watandaşlarymyz kommentarda ýazarlar, ýalňyşmadan bayram allam diýen şu türme. Eşitdim, hawa bilýän ýanky okuwçylar alyp gidýärmiş de, ýanky bilýän diýende hawa jikme-jik bilemek ýöne eşitdim men onu. Hawa näme üçin aki diýerler şu taý. Näme üçin şu ýerde ispravitelli nemeler ýok, ýanky medisina tarapyndan psikologiya nemesi ýok. Narkologический dispanserler ýok. Näme üçin narkologический dispanserler ýok? Näme üçin gönümel türme? Birinin diňe olam däl, ola çary bize ine erkek okuwçylar diýildi. Alıp ýalňyşmasam ýa 5-nji ýa-da 6-njy klassdaty näme tutsakana alyp bardy, ine görüm şular tutsak edildi. Biri o siyasata karşı geldi diye, biri narkotik ulandım diye, biri oğurluk ettim diye, özünü tanıdı diye şu tayda oturanlar. Siz hem diye akıllı olmasanız yine şunun yalat karışıya deyip şu taydan korkuz ya. Ondan sonra yine de bir zat var. Şu tayı alıp var ya, o seni yakın näme diye o şagat diye o eskerlerin yürüyüşü. O şonu ettirýärler, ýa-ni 5-nji 6-njy klass çağalara şu taýda. Edip bilen ok diýip gıýgyrýar. Men ol adam kemine marşrovka diýil. Marşrovka ettirýär şol ýa-ni türmäniň howlusunda. Bu zatlar gatagır zat. Men şonu ettiren adam bilýärde, tanaýan. Ölmedik bolsa ýakasyndan tutarsy. Adacıgan bolsa da üniversitede watandaşlar adacıgan bolsa adacıkmy ýa ne derejede onu biljekler. Eýýam şo baran çağılyň 5-nji 6-njy klassy çağılyň psihikasyny döwmek diýmek. Türme akidip görkezmek, şonuň psihikasyny döwmek, şoň psihikasyna batyş etmek diýmek. Gorkmagy öwredýärler, gorkmagy. Hawa, ine. Hakyky, inni şol ýerde görýän watandaşlarymyň köpsini KGB, Rus sözleri bilen KGB ýürüte verbowka edip, ýanky watandaşlarymyň köpsini özüne çeşme hökmüne ulanýar. Şolaryň köpsini şo işler hödürlenen, gaty köpsini. Edil 100% bolmasa da 80% adamlary şol elekden geçen Türkmenistanyň içinde. Soňam şu häzirki ona maýdaly. Häzirki aktivistleriň o köp bölegi şantaj bilen tutulýar. Ene? Şolaryň çykaran, şolar bilýäs olaryň wagty gelende ýoş orta çykarars, ýa-ni kısa onu häzir patlaýyp aýdanyň bilen düşünüksiz bolar. Ýa-ni olar näme üçin aktivistlik edýär? Ýa-ni Gurban ulyny halaýar, ýa-ni garşy gelen ýalyk bolup edýärler de bu zaty, ruhsat berilen belli bir derejede. Bu taýda barak kemine abayudny bir zat ba, abayudny diýanym iki taraplaryň bir mutual bir zat bolmagy mümkin, interes, hak nime. Şoňa bolan bir interesi bolmaly adamlaryň. Meselem, daýy sen maňa şey diýip berseň, men saňa ne adamlaryň üstünden danos getirip bereýin.
Yani çeşme bolup bereyin. Ya da Danos ola sen çeşmetsen senin o problemini çözersin diye. ha aydalı mengten dokumentlerini Hmm. düzedip bereyin. Ene mesela pasolstvadan bir dokument almalı olsa, gerek olsa, ya pasportun täzelemeli, ya aydalı çağan doğulu dokument almalı ha. Ya da Bari ya daşarı yurttan ne ubejisi, polit ubejisi doğrulap ya veririz. Şu ona zatlar ya var. yo onu onur bilmiyor. O Yo pasol şu sözler berýärler de ya işin yo içine o çekmeli de onu. pasolstvo ya konsulluk diýilýän Hmm. idare öz grajdanlar, vatandaşlarına hiç açan başka yurtta oturan yerine ubejisi diýilen alıp berip bilmiyor. Hmm. On wezipesine girýän adam der, on borcum var. Şuların köpüsü şonuň için ulap ýördi. Yalan Aktivistler. onu havada ılgap nime edip görmek bolýar ol. Hawa umytda gezmek bolýar. Gaýyp asmany uçmak bolýar. O zatlara yalan ananmak. Miraj diýer ortlar. Miragyny ýydyň ılgaýan sen. Ol yalan zat. Ol hiç wagt pasorstwo ya konsulluk on ýaly işler edip beremez. Ýöne dokument düzeltmek ya uzaltmak srogyny ya dogulun çağaňy şahatname almak ya durmuşa çykmak, öýlenmek. Ine olar ýaldatlary edip berip biler. Ýöne şonu edip bermek üçin köpüsini elden geçirýär, elekden geçirýär. Ýani sen maňa diýä aktivistleriň haýsynyň nirde näme diýen aýdyp berebilseň, danas getirmek de, çeşme bolmak. Başga çaýdanda. Awa sen getirip berseň, ana men seň çağaňy dokument bereýin, ýa seň pasportyňy doldurup bereýin, ýa spravka alyp bereýin. Näzeret? Şeýdip ulanma öz gerek üçin iki taraplayın ýanky mutual bolup biler. Ya da bravolny bolup biler. Isleg bilen ya da принудительный. Ýanky nemeler bardy. Men bir kysany ildeşlerimiz öň başda jaň edip watan döwüne bir zat diýýärdi. 2,5 ýyl mundan öňki bolan wakalary gürrüň bereýin men. Soň bir ýyldan soňam jaň edip bagyşlama soranlary bardy içinde. Ýanky bagyşlama näme üçin sorady? Men diýdi, ekrana çykyp şu watanymyzy ýamanlaýa diýip gaharym geldi, soň jaň etmelimi kendi pikir etdim, jaň etdim soň diýe dinläp dursak diýe bizem diýe şu problemanyň içindekini düşünmän aýdýan ekenimizde bir hili bu zady etdiren diýe men däl diýe meniň pikirlerim däl, bu zady başga bir zat etdirdi diýe-de. Bu şonuň ýaly bir jogapkärçiligim barmy kan diýip ýanky watany ýamanlaýanlaryň öňüne çykmalymy kan diýe. Soň seredip dursaň watany ýamanlaýanam ýok eken, hiç adam ýok diýe-de. O illeşimiz belki eşdiýändirem. Arasynda gürleşýär ýanky şo bir näçesi bilen. Şoň ýaly ýagdaýlaram bar. Şu öňünden taýarlanan da şol patriotizmiň manysynyň ýanky üýtkendigini şu taýlardan görüp bilýäsmiz. Hakykatdan ýanky türkmenleriň kellesinde patriotizm diýilen many üýtgäpdir. Ýa patriotizm diýende Gurbanoğlu gelýär. Ýanky Türkmenistanyň problemasy bar diýip aýtsaňam Gurbanoğluny ýamanlaýarmy diýe. Gurbanoğlu Türkmenistan däl, Türkmenistan hem Gurbanoğlu däl. Türkmenistanyň içinde 5 milyon Gurbanoğlu bardyr belki. Awa. Indi şol ýanky biziň patriotizmi öwredişleri bar. Halkdan danosçuk ýasamak, halkyň arasynda dowul ýaratmak, halkyň arasynda myşmyş yalan myşmyşlar ýaratmak. Şulaň hemmesi ýanky rejimi gollamaga, şu rejimiň şu duruşuna durmagyna kömek etmäge işlenýän, ýanky edilýän işler. Ählisem bu ýöne aslında kavычкаň içine patriotizm diýip ulanýarlar, aslında beýle däl. Ýanky ulanmaly söz o däl. Aslında watan dönüklüğü patriotizm etip görkezýärler gynansak da. Patriotizm hem bolsa watan dönüklüğü etip görkezjek bolýarlar. Buna ine sabotaj diýilýär, manipulasiýa diýilýär. Azrak düşünükle aýtjak bolsak. Ýaly. Ola çary jemläp bersem bolar, eger başga bir näme bar bolsa. Yok, şu patriotizmin adamların gözünün önüne nämetini aýdyp geçeli diýdik. Hakykatdan patriotizm diýmek öz ata watanyň göbek ganyň türkmençe aýdanda göbek ganyň daman ýeri seniň ene topragyň ene şoňa we pal bolmak topragy.
Gelip giden adam değil. Gelip giden adam kän bolar. Ol tökmedin başına. Olara wepal bolmak gerek değil. Olar sana wepal bolmaly. Olar gelenine söz veren dadynyň sözüne durmaly. Yurdu gülletjek diýip sana söz berdimi? Sözüne durmaly. Olar sana pat nime bolmaly. Ýanky loýal bolmaly. Halk bolmalylar olara. Bolýa onda, öyle çağırıyor, sağ olun. İyileşlerimize dinleyenlikler için sağ olsunlar. Bolýa sag bolun, watandaşlar.